Indi bir öz ýazanymy aýdyp bereýin. Şu köplenç sorag berilýär-de indi men kän gabat geldim-de ony. Eý diýýär. Näme diýýär? Aý bir on ýyl yza saratsaň näme ederdiň diýilýär-ä. Köp kişide bolýar-a. Eý şu wagt diýýär pylan yza sarat neme edip bolaýsa. Haw pylan zat ederdim onuň ýa ýogalan bir ýakynyň bolsa şoň ýanynda köpüräk bolardym. Kimsi ejesini ýitirýär, ejemiň ýanynda köp wagt bilen bolsam günde jaň ederdim. Onuň her kimde şon ýaly şon ýaly nemede bar-da, onuň şony indi hemme kişide-de bolýar-da resmen şol neme ol. E şony göz öňüne tutdum dany. Dolandyrym bir pursat ýaşlyk ýyllaryma diýip, şu goşgyny ýazdym onuň. Şony aýdyp bereýin dost. Sag bol agam. Super. Dolansadym bir pursat ýaşlyk ýyllaryma, Kalbymdaky duýgymy aýdarym.